Sonra Gurbanly Berdimuhammedow adynaky Çağalar Sagaldyş Dikeldiş merkezinde bijirge alýan gyýjagallary Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan halkara Zinanlar günü münasibetli pul sowgatlaryny gowşurmak dabrasy boldy. Şeýle hem olara gahrman arkadagymyň adyndan bayramçyk sowgatlarynyň gowşurulmagy birdi gurulan dabranyň derejesini we ähmedini hassa belinde götürdi. Häzirki döwürde Bagtyar çağalygyň we nurana arzuglaryň hasyl bolýan mekany hökümine aqrar edilen Türkmenistanyna sagdyn durmuş derelgileriniň berkitilmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Şunda ösüp gelýän ýaş nesilleriň saglyklaryny berkitmek, olaryň sağlyçly ösüşini üpçün etmek, hormatly prezidentimiziň ýol başlygynda amala aşyrýan durmuş ugurly döwlet siýasatynyň esasy ugurlarynyň birine öwrüli. Bu bolsa çağalaryň we ine atalaryň gahrman arkadagymyza hemde arkadagly gahrman serdarymyza bolan çuňur alkyşlaryna öz beýany tapýar. Hormatly prezidentimiziň we gahrman arkadagymyň adyndan gowşurulan bayramçyk sowgatlary uly buýsynç duýgulary bilen kabul edildi. Şu pyrsatda merkezde bejerge alýan çağalaryň şahatlyklarynyň çägi bolmady. Olar bilint uruhy beslenen aýdym taýyl çykyşlaryň üstü bilen çuňur hoşallyklaryny beýan etdiler.